Ondan soňra gaýtdyk diýýär bärräjik. Ýene bir gowmuň ýanyndan geçdik. Olar öz şermgalaryny, gabat ýerlerini bir parça bilen basyryp, eýni düýeli ýalak, sygyrly ýalak, ho düzde şu ýalaňaç zakkum bilen zariýa iýip ýerler diýýär. Zariýa diýdigi bir tikelli, aňyrbaş bir porsy düýe diýen ak diýýär şony. Şony kesip ýerler diýýär. Hal ataka hadisul gaşiýa? Allah soraýar, Şo kyýamat basyrgylyň habary saňa geldimi? Wujuhu ýewme izin haşi'a. Ine kyýamat bolanda nagadyr ýüzler zelil we pes boljak. Amiletun, zähmet çekipdirler bu dünýede. Nasibetun, dermanda, Kurana görä, sünnete görä harç etmäpdir. Yslama görä harç etmäpdir. Hal ataka hadisul gaşiýa? Wujuhu ýewme izin haşi'a. Amiletun, zähmet çekipdir. Nasibetun, dermanda bolugly. O näme diýip? Sünnete mutabyk harç etmäpdir. Tasla naran hamiýa, muny jähenneme saljaklar. Tusqa min aýnin aniýe, aňrybaş gyzgyn suwdan içdiriljekler. Leýse lehum taamun, ýok şolar üçin jähennemde hiç bir taamy illa min dariýa, şuny aýtýar. Dariýa beriljek şol adamlara. La ýusminu, ol taam iýenlerine semrijekge, semritjekge, we la ýugni min ju, iýip-de garyn doýurmak-da onda ýok musulman dogan. Dariýa berjekler. Kime ýa Resulallah? Kimiň hakynda gelipdir bu? Zekatyny bermeýän musulmanyň hakynda. Guşagyny eteräçip basypdyr. Görýän eken adamlar men. Garyn tegeläp, gaýgysy ýörüp, oýundan oýula dogan gardaşy bar, zekatyny berenak. Ertir kyýamat güni şul adamlaryň barjak ýeri jähennem.